Sonra 12'lerden Yudas Iskariot diyen biri İsa dönüklük etmek için yolbaşı ruhanların yanına gitti. Olar bunu eşidip beğendiler. Ona pul bermäge söz berdiler. Ol İsa'nı olara tavşırmak için amatlı pursat peylep gezdi. Pesah canlısının soylayan günü, yani Petir bayramının ilkinci günü şähertleri İsa'dan. Senin üçün Pesah naharını nirede tayyarlamamızı isleyersin, deyip soradılar. İsa şähertlerinin ikisini yollap olara, şähere barın. Küýde bilen su alıp baryan bir adama sataşarsyňyz. Şonun ýzyna düşüp gidin. Ol nire barıp girse, şol oýun eýesine. Mugallim senden şähertlerim bilen Pesah naharyny ýer ýaly, meniň mihman otagym nirede diýip soraýar diň. Ol hem ýokarky gatda düşelgi, taýýar giň bir otag görkezär. Şol ýerde taýýarlyk görüň, diýdi. Şähertler ýola düşüp şähere gittiler we ähli zady İsa'nın aýdyşy ýaly tapyp Pesah naharyny taýýarladylar.